Atam men gamlanan görenne. Hey oğul. Bir dünya sana kuyruk tutturmaz. O sen ölenin ağlanın bile ne işi olmaz. Çarık pelek çarıkını şol aylarda ötüyor. Bir dünyanın ağına arasına düşünüp yaşamak her kime başartmaya. Kısmatına kail olup yaşa derdi bakayım. Havva. Ata dünyası oğlu günözlük deyip yöne yer aytmanırlar. Yine de atam hemişe henglenirdi. O sehra aydım naydardı. Olaydım men ağımda. Sehra aydım. Assalamu alaykum ata. Wa aleykümselam. Aşır geldin mi? Gelenlerin gidiversek näde? Aşırcan. Näme beýle gyssanýan? Belki çay içeriz bir käfe. Yo ata eglenmäli. Yol doktor batmamın ha gün gyzyp başlar. Gullaga da ala dediýänler. Yer bolýar. Aho, Aşırcan. Näme beýle gyssanýan? Ýoşrak suraqry. Bugün mallarçylyk toplumuna teleýelimden habarçylar geljek. Ana şo ýerde de siz bilen söhbetleşip gurunjak bolýarlar. Gullaga şon sizden haýyş etdi. Gullume gepläp bilmeýän bilýär ahry. Biz bir ýumşaklan ata. Gullaga aýdanna. Ya Aşırcan, men bir mal bakýan ýaýmasam başga näme diýip? Gürläbil menirsen olun gowdala. Gullaga sizi gürletjek üçin ho. Geçeni gidegem gürledim bolýar. O bir şor boldy diýär ho. Aşyrjan bu zatlar gürläp görmesem kyn ho. Hormatly prezidentimiň tagallalary bilen bazar gatnaşyklary ähli urlar boýunça telekeçilik öýtürmek arkaly ykdysadyýetin netijelerini ýurtdyň ýurdumynyň eňi ýaş buda bolan telekeçilik urumly öýtürmäge, kämilleşdirmäge mühim orun berilýär. Sebäbi bu budagyň goňajy öýtürmegi ön menirişiniň düýpli ýokarlanmagyna, haritlaň hiliniň gowlanmagyna netijede bolsa, ýurdumyzda bazar bolçylygynyň döremegine getirýär. Berekella gyýdym. İşle berin. Gullaga salamu alaykum. Wa aleykümselam. Atagany getirenler. Çağıraýynmy? Yok, ödüm barjak. Bolýa. Gullaga biz beýleki bölümlere de barsak bolýarmy? Arkaýyn bar berin. Diýmek biz gaýdam zok, ýeni işleýär. Bor işler. Aýlar eşdiňizmi teleýelimden adamlar getirdiler bilen şu Sagym şowy bolýa. owu şuny alasyga köp tüýtlerdi. Bedireler gurallanma. Dur. Berkalagan görmedinmi? Ben ol şäher alyp gitmeli. Sen ýagdy diýdiler. Berkala Çakalga tarap gitdimi? Bolýa ýöräber. Öleme gulli, ul hojalyň bar. Sawwalatı. Ozoluk uludur. İşem yetikmiň. Dogrusu aty seni göreýin diýip çağırdım. Maslahat bar. Aýdy ber gulli, dinleýän. Men muny saňa öňrätden diýin diýýär. Benim aty bütün ömrüňi mal ýerine geçiren adam. Her bir adam senden görelýär. Senem meni ýaly näme? Şular ýaly ulu hojalyk açaýdan bolmaýarmy? Oğluň bar, agtyň bar. Diýişde men saňa kömek ederin aty. Gulli. Sen tuweleme oğluň malyny daşyna. Men oğlum bolsa şäherde işleýär. Ötkärinem gowarýar. Aýon soň meniň o sen işiň taşlady owa geldi bilmen ahry. Dogrudur aty. Dogru düşünýär. Bor gulli. Ýolak şu ýoly ýaxşy diýipdirler. İveren loň üçin köp sawal. Ýöne men diýendem barady goýlun aty. Aşyr almaýlar seni. Sawal, aman otur. Bolýar. Toýda görüşeli. Habarlaşyp turaly. Sawal.
Bolya sağ oturun. Sağ da görüşelim. Sağ ol. Assalamu alaykum mulla. Aleykümselam. Oğlan oynağı der, çopanın koyma değil şiyali. Ular näme? Ularlılar örmediler. Her bir yerik çıkıp gittiler. Biz olsa şu çopan tayağımız bilen entegem şu türüyümüydün. Oğlu olan altın tabaktan aşçer deyiptirler. Hanolar, nirede? Aho, berkeli. Sen bir deyrenmeli ahri. Tuğulümü körpaktığın yanında ahri. Vah, men körpağıtığım yanımdalar. Yönümün beylik sağlamının yanında olmağını isteyenle. Olan ova gelip yaşamakları için ulu tağırla ediyen. Berkel ağa, muňa da şükür edin. 12 ýaşdan köpsi şäherde bolmany gowurýarlar. Körpäňi şähere gidip şo ýerde gazy şonda näme derdiňiz? Ağzından hayrat. Onda ne ödün gidip şehirde yaşayan o? Men owada bolmany gowurýan Berkel ağa. Gelnime mowany gowurýar. Häzir garrenetine seredýär. Ha, gelinine mi ovan kütüye diýsene. Ay, aşır keçse. Sen oldu ayalyň diýeni bilen mol versene. Yok, berkeli. Akıllı maşgala bolsa enesini de sereder. Yollaşına da. Şon sen atağı. Berkel ağa, tuğulemesiz köplük ahirin. Anha agtyklaň baryn taşyny işerseňiz, ana şonu öýün gowhama artar. Berkel ağa şondan soň näçeňiz bilmän oturardyňyz. Size de bir ýaşda asuda durmuş gerektir. Ana habardan agtyklaň bary ata diýip gyrşyp gelerler welin. Nire awrunjaňyzy bilmersiňiz. Şonda näme dersiňiz? Goşdan owa gaýdyp bilmänirsiňiz. Bay, oğlan gürledi o. Äminni sen bilen adamlar bilmeýändir öýdäňmi? Sen oldu gürlemän otur. Sen ullar bilen ähil gürleşmeliğini öwrenmäňsin. Ullar gürlänne lal bolup oturarlar. Şuayda gülür ýaly, näme bar? Men sen şu boluşuňy ataňa da duýdurar. Berkel ağa gerek däl. Inni gürle diýseňden gürlemen. Ay, berkeli. O halmagalyň aýetik kol. İşimizde sen hemişe paýhasly. Gahar gadamyň ilmi da ama yanında. Onu yol bile bolsunlar. Sürücü diýeniň bir ýoly bile bolmaly. Batır, sen häzir meň bilen çykmaly bolsaň. Çıkmalı olsa çıkayır. Hadi gel ayağa gel la. Batır, sen näme gamryn? Kakam gelecek deyip gelmedi. Meňe kakam geldi, eňem kakam geldi. Sizin kakamız gelýär, men kuwata her gezek gelmeýär. Batır, çıkmaly wagtyň ol. Alo. Ha, Cemal bardyňmy? Bolya bor. Aýdan. İşe geldim. Bolya. Häzir yerimde boljak. Kim ol? Berdi. Alo. Ho, berdi men geley. Sen düň hatawatlary taýýarlygyn ma? Bolya. Alo. Cemal, ýarşy başladymy? Wagt ýetişemok da. Hawa başlady. Sen bir gelle, men maslahata gyssanýany bilýäňi. Meňe görmäne ýüregime denok o saňa garaşy. Bilýäňmi näme? Menim şu maslahaty gatnaşmaly etdiler. Onda Batyrja näme dersin? Gelýän çak oňa sereder ýaly adam tapmaly bolýar. Nazar, bolmasa bir kadayda bile gürleşäýinmi? Wagt bilmedim ne. Bir da etmeli. Galan zatlar bardy, öýe baran soň gürleşer. Bolya Cemal. Salam. Salam Selva taýymna. Nazar, geli 5-nji ýanyna gysaly gelmeň soraya. Hanyň ýanyna ýaňy mihmanlary bada. Mihmanlar gitdiler ýöne geli 5-nji makala serediň diýdi. Bolya.
Alın, okan tanışın. Batın boljak yarışa taýarlyk görmeli. Şunu bilip goýun. Yarışlarda turganlar görelleri çykyş etmeli. Bu işin jogapkärligine düşünmeli. Turganlar bilen özüňiz gurlaşyň. Geljek yarışlara taýin bolsunlar. Bolýa, bor. Men aýdanym bilen bolun. Aman men ýanyma gel. Batyr, sen näme üçin garşylaşyň urgularyny geçirýäň? Näme üçin goranmadyň? Aylagy, men gorannym. Ýok, goranmadyň. Bu ýeň senki bolmaly. Düşünýäňmi? Senki bolmaly. Näme boldy saňa? Salam eýlik. Salam, gelin gany. Geliňiz gowy boldy. Geçin, oturuň. Batyr, şunçadan zähmetimizi puja çykardyň. Näme boldy? Onu Batyryň öýünden soraýyn. O men ynammy öýdemedi. Näme bolýandan bilip bilemok. Öýe baransaň ogluňyz bilen gürleşiň. Entek öňümizde ýene-de ýaşly bar. Bize bolsa Batyryň näme üçin ýaşly öýünü itirýänini bilmegimiz gerek. Aylagy, siz çagyrýarlar. Häzir bardym. Meni başla. Näme boldy oglum? İştadım bolan ogaçy. Onda näme üçin tälimçiň senden nägile bolýar? Näme bileýin bilmedim de. Dur oglum, nire barýan? Batyrjan oglum, näme bolýar saňa? Eje, kakam näme üçin gelmeýär? Oň iş çykdy oglum. Hemişe şey diýe, kakam men çyksym görmäge de gelmeýär. İşinden oşata hökman gelir oglum. Eje, men hakykatan gaçdaşym meňulýadym. Kakama gahar etip beňildim. Sen kakaň ýagdaýyny düşünmeli oglum. Ol işinden oşa bilen näler. Ýoksa hey sen çykyşyň görmäne gelmedimi? Cemal, eýgilik mi näme boldy? Sen näme gelmedin? Özüň geljek diýdiňe. Saňa garaşdym. Bilýän oglum, men hemmesinden habarym bar. Yarışda ýeňiliniňem bilýän. Oň üçin müzderip durmak näme gerek? Innikiňde ýeňersin. Ana oğlum, Han bolgan wagt ýok, Cemal. Durmala. Kızsan alayım. Ýür hany. Batyr, gel oğlum aşağı düş. Gelliyen. Batyr, oğlum. Bete sen endi. Oyuncu utulorunu bilse yaxşı. Yarışta yeňildim diýip, beýdip ejidläp bolma da. Nadar? Ay Nadar. Bolun düşünäýin aşağı. Häzir bir kedaýda geler howlukmaly. Futbol oýunyňa başlady. Gel oğlum görsen. Öýdemiň. Salam bir kedaýda. Älik salam. Gelin, Cemalcan geçin. otursun Şu sağ garaşy otyrdyk datydy. Wagtynda gelýärdiň. Wagt gellikle weli. Cemalcan meni bağışla. O wagt mel bolluk. Toy Bu işe tutjaklar. eyleme. Sen bolmasaň bolmaz diýip durlar da. Siz bar verin. Bar verin. Hawa bidan bar ýat häzir. Bay bo oğlum. Bu boluşuna bolmaýa sen. Ýür düşel aşak. Ejen garaşyp dur. Seni görmän hiç ýaňa gitjek däldiýe. Her tapar şey diýen emmelen kakala gelýär. Diňe men kakam gelmeýär. Bilýän oğlum. İşim çykdy, dogry düşün. Ýöne inniki de kökman bararyn bolýarmy? Hani öý körem oğlum. Inniki tapar kökman bararyn bolýarmy? Inna tağı geldik. Taňry alkasyn. Döwletiň arsyn. Sağ olun atağa, gerek bolsam jaňa daýyn. Köp sağ ol. Nadar. Batyrjan bir kedaýda alkal bilmedi. Bolmasa özüm galaýaýynna. Ýokla, ondan ömür gurulmamy. Men häzir jaňa adam taparyn. Atam geldi. Ata geldinmi? Ay men goç oglum. Batyrjan. Gowmy ho? Kaka salam aleikum. Wa aleikum assalam. Saglyk oglum? O kaka, saglyk. Gel geç kaka. Hay Batyrjan. Ýör hani futbol görýärmi? Ha, saglyk mı gyýdym? Sagaman oturýarsyň olmy. Gowum çagalar. Ata, kakam bilen ejem bir gitjek diýerler. Men goýman adam tapan oklar. Ha, gar ýagdy. Wa aleikum assalam. Saglykmy? Barar niýen? Barar niýdimi? Eýgilik mi kaka?
Oğlum, näme bir yer gidip barýaňyzmy? Howa kaka. Cemal kimit iş tapar bilen gitmeli bolduk. 2 saatdan uçurumuz. Öde bir hil boldy kaka. Huy, gitmeli olsa gidivermeli olur oğlum. İştir de. Batırcanına aladık netme. Häzir bir kase çay içsem, şäherlik işim var. Şonu bitirip ova görecek. Batırcanım näme ýanymy alyp gidiverin. Bolmaýarmy? Bolýa kaka. Onda biz gidivereli. Bolýa. Sağ oturun. Bolýa, sağaman. Sağlıkta görüşelim. Bolýa, ýaş sağ olun. Ovada görüşürüz. Ha, Batırcan. Ha oğlum. Häzir bir kase çay içip şähere gidersin. Ata men onu eşim çalsayn. Ha? Hay. Özün gowulýansyň oğlum. Bar çalsaň çalsay. Hey. Ha? Batırcan, gelýänmi? Tügeleme. Aşşabada tanar ýaly bolmandyr. Owa ýaşy. Tuwelem aşşabat özgörýär. Onu ketizler. Hemmeler aýdy. Hani otur oğlum. Kaka! Häzir barýan? Kaka, aydan bolsaň garşylardım. Duýdansyz geläpsiňe. Duýdansyz gelip begendiräň idim de. Özüm habar tutaýmasam Kakaň ýatdan çykardyň howy. Ýokla kaka. Senem bir ýatdan çykaryp bolman. Ýöne işken, ýetişip bolanok. Okuwymy üstünlükli tamamladım. İşimde de awray gazanasym gelýär. Men yer asty suwlary, neft gazy, gaty magdalary gözleýän, geologiýa bilen meşgul bolan, işim gaty gyzykly kaka. Dogrymy aýtsam, öýüme de mihman. Häzirem iş tapary bilen Balkan welaýatyna barýan. Salamu aleykum. Wa aleykum. Sağlyk. Habar gowmy? Howa gowy, tuweleme. Kakaňmy? Howa kakam. Näme daşyna durdyň? İçeri gireliňde. Ýör kaka, belki içine girer. Ýok oğlum. Häzir idimden ulak gelýär. Bolýar. Howluk mazara. Han sen gelibäri. Ýaýly wallahi kaka. Sen ägelliň, menem gidip barýan. Hani sen owa dolanmajakmy? Tölüme mahallymyz köpelýär oğlum. Olary ýe gerek. Kaka men owa barman. Maňa mal gerekde. Men çopon bolasym gelenok kaka. Onsoňam ikimiz bu arada öňgürleşdik ahyry. Maňa da dogry düşün. Onu hemçiňok man çopon. O da başga işler kän ahyry oğlum. Men owa barıp ýaşasym gelenok. Onsoňam men diýen mesleňe senin mallaň satdy aýyr. Munça mal saňa näme gerek? Inniden soň mal saklamak saňa daň sat düşmez. Hey oğlum. O da atlar maňa başartmanmy kadýar. Men bütün ömrüm malyň ýetine geçirdim oğlum.
Oň ýaly bolsa 5 tane mal gapyňda hurşluk üçin saklaýarlar. Galan näme gerek kaka? Özüňe seret, serede bir gysym bolup galypsyň. Din jarş merkezlerine git, saglyňa seret. Ana bolu beset. Nämeler diýip oturýarsyň o? Bu mallar atamdan bize galan miras. Biz olar dargytmalyly köpeltmeli oglum, köpeltmeli. Kim üçin köpeltjek kaka? Maňa mal gerek däl. Sen şu zatlara düşünmeň gerek kaka. Allah Taala maňa ýene bir ogul beräýmeli eken. Kaka, meňem ýüregim daşdan dä. Maňa da bu zatlar ýeňil düşenok. Men sen marada hem işide pikir edýän. Sen ýaňda bolup bilmeýänme de gynanýan. Yer bolýa. Ejem pahir bolan bolsa, Ani dur. Ejem pahir bolan bolsa, maňa düşünür diýjek bolýar. Menem sana düşünür oglum. Gows kaka öýgül. Biz bilen ýaşa. Men sana seredeýin, gözümüň üstüne ornunma. Men başga sana näme diýjegimi bilemok. Yer bolýar. Men sana ýük bolman. Kaka aýdýanyň näme? Bölme meni. Uzatlarım näme? Diýmedigim bolsun. Men özgünüm özüm gören oglum. Tuğuleme. Gelin geldi tagayda uç. Gaty gowy taýýarlyk görüpsiňiz. Berekella olanlar, berekella aýylar. Garly, sady gowy işläpsiň. Häzir ara kesmedeliň, soň dowam edýär. Siz sorap gelipdirler. Ha, şeýlemi? Onda ara kesmedeliň. Men o togmat baray. Menem häzir barýan. Batyrjan, Owaty. çalma oglum. Boraty. Gel bärik çay içelim. Ata men daşary gaýlan gaýdaýyn. Bolýa, daşa gitmeň oglum. Boraty. Çay içerken sen. Içesim gelenok. Ata, alyň hani? 1, 2, 3, 4, 5. Durmuş mesli gözyetim. Gözyetimin çägi ýok. Men elmudam gözledim. Gözlemegiň çägi ýok. Näçe ýol bar ýoldalar. Beýiklik bar, çuňluk bar. Diýýärler sen gözleýän, ýolyň ýerde ahweti. Hani sen bir o baylan qaytmajakmy? Kakan halynyň habar tutsaňa gowurdy. Barasym aýly ataga. Ýöne ýene gahar edip gory edip gorkýan. Hayt geldi. Şundan ömür görüm ama. Birini garrayas geldi. Ýön kakan madyra aýtdy. Ataga sizi men ýanyma kakamy berdimi? Ýokla aýdýan näme? Senen tegim kakan tanamamsyň o. Sät dostumy bolup görüşüm görsem, ýüregim agýar. Şol ýöközi için hümledip ýör. Soňky döwre bir hili ogram ýokşa. Oňa näme bolýar? Näme bolýany bilesiň gelse, bar gaýtmaly eken näho. Maşalama oba öçüp ýaşa 50 temeden ok. Näler düşündürjek bolýar, bolan ok. Kakamada şähere öçüp gelýär diýsem, eden ok, onsoň başym çaşdy. Maňa bu zatlar eşitmek ýeňil düşen ok. Men seň maşala durmuşyňa gorşasym gelen ok. Ýöne şun billik geldim. Kakam uğru ýok. Oňa göz gulak bolmaly. Sen ho. Kakam ýekoglak. Sen düşünýänmi şoňa? Aýdýanyňyza men düşünýän ataga. Ýöne siz näme? Men näme? Sizem obada ýek ahry. Oğlunuz bolsa bärde.
Siz ekelige nähil kanagat edýäňiz. Siz şu towary öz ogluňyza berip gördüňizmi? O näme diýär? Gepim tünmek ýeri inha men maslahatym. Men aýdandan mardy oýlan geldi. Men gideyin. Sağ otur. Batırcan geldi bilen gurrumuzu eşitdinmi? Ogu eşitdim. Hine, munyun bolmandır oğlum. Sana entek ullun gurrun dinlerden iyir. Bu zatlara sen entek ağın yetirilmez mi oğlum? Ha, neyme durdun oğlum? Ata, men seni hiç rahat yaka koymarım. Gaty kysmata sakla. Soň uçurup koýar bolýarmy? Uçurarım. Ata, men sana bir zat aýtmaly. Aýt. Barmysyn seni aýt. Sen hiç kaçan oğlumuzun isleğine karşı gitmeyeceksin. Söz ver. Sen nämeler aýdyp dursun Nartaç? Men haçan oglumyzyň ýa-da sen isleňize garşy gitdim. Men siz üçin bar zada taýyn. Sen onu bilýän ahry. Adam yaşa diyen söýüdür. Bizim söýgüýmiz şeýle çum bolansaň. Men sen bilen nirde yaşamalam bolsa razy boldum. Ýöne bizim durmuşmaz başgaça da bolup bilerdi. Ata, bizim ikimizem ýokara kujahy bile oturduk. Onsoň sen maňa düşünýäsiň. Biz oglumyzyň erkini elinden almalylar. Sen men baýdanlam kyn görme. Men diňe oglumyzyň aladasyny diýen. Han koşuş. Sen näme diýsen şolan bolar. Sana diýen şerek. Ha? Ne diýän? Ata, men kuşlarga görýän. O boda men ýanymda bolan bolsaň, goştaklar. Hı? Gideli ova oğlum. Häli ulugly görüşdüm. Bilemek diýerler. Galmal bolýarmy? Biraz garwanalmy? Aşykdyňmy? Buğdayma gaýetim gelýär. Bohu, buğdaymak. Han onu buğdaymak ýelýär. Salamu aleykum Ýaşyry. Wa aleykümselam. Sağlyk oğlum. Ýaşy. Gelin geçin. Ata, sen näme üçin biz bilen ýaşamaýan? Wah, oğlum. Men goşda mal isimle ýaşamaly bolýan. Onsoň towşana dowduk depe diýipdirler. Men oban taşlap gaýdy bilem o. Düşünýärmi? Ata, şuň ýarş boldy. Men öz garşdaşymdan ýeňildim. Wey. Bir bolmaýanda däl oğlum. Her kim bilenem bolup biler. Ýarşa kakam geljek diýip gelmedi. Ine bu bolup bolmandyr oğlum. Kakan geljek diýip söderen bolsa, onu gelmeli eken. Diňe ejem geldi. Olam bolsa ýarş gutarýança daşymda garaşdy. Daşynda garaşdy? Ejem men çykyşym görmäýär, ýürüm çydamaýar diýe. Ha, ana gördüňmi? Garşydaşyňdan alýan urulugdan heder edýändir. Ýene ýüregde düzen o, düşünýärmi? Hemmeler kakalar gelýär. Diňe men kakam gelmeýär. Onsoň kakama gaharet garşdaşymdan ýeňildim. Ene, munyň golun bolmaýar oğlum. Ýarş näme üçin geçirli? Guzur gaýratyny başarnyň görkezmek üçin geçirli. Anha ertesinden pelwan çykjakmy ýa çykmajakmy? Şu soraga jogap berip bilmeli. Onsoň orta çykdyňmy? Bar aladan goýup garşydaşyň bilen bolmaly. Ata,
Inni yanlışım qaytalamarın. Onha men ömrüme çoponçuluk ediyen. Maallamın diline düşünyen. Olur hor saklamak. Bolmasa bolmuyor oğlum. Bir yerde sen dine öğüdüğünü der, sana anam biliryenlerin yüzün kadar diyen oğlum. Bana bu arada aylağı da aytti. Ayla qaydan olsa doğru aydıptır. Onha nesip bolsa olularsın. Gerçek koç yiğit boğarsın. Vatan kulluğuna ödersin. Vatanı sen yali gerçekler geri oğlum. Atı, ina görürsün. Men yarışta üstün çıkarın. Ay berekella. Hani buz kaymanı. Alo. Ha, Aşır sen mi? Öye geliver. Birden bariya sedir. Hava öye geliver. Hay, birden batıracağım bilen bariya sedir. Ana Aşır düşow, bir käse çay içeli. Yok atağa, men qurbana garaşan yine şähere ütmeli. Ya hey. Senem mudama qısınma şow, yer bolya sağ ol. Salam alik atağa. Sağlıklı dursun gelin. Sağlık şükür. Getin Tamam, başlayalım. fena qovumu hov. Salam aleyküm ata. An tanışol. Salam. Dostla şow mu? Salam. Ata Batır ben aileni aile. Barın ailen hani. Yürü Batır gidelim. Batır getir qaşlan. Salam alik atağa. Sağlık mı kıydım? Qar yağını yerdek ha, sürdü mü? Batır yine o yerine korkudayım mı? Gel. Batır yeniden alma. Arkayın ol, kalmır. Aho, kena. Batır gelin beri. Toyu gidiyor. Bu arada İsteyen Batır toyu gidiyor. Avu eşittim. Ay, çene vurdup dur hani. Al Batır kovulukman sür. Al oğlum, yenemiz. Noş olsun. Fena gelmeyelim. Batır gel. Bana adı Serdar. Bana adı Azim. Bana adım Yakup. Men olsa Batır. Yürü Batır baksı dinlemene edeli. Yürü gideli.
Fena gelgin biz size garaşarız. Batırcan geldin mi oğlum? Sağ ol başı. Berekeli. Alo. Nadar oğlum sen mi? Oğlum oğlum. Biz biraz eglenmeli olduk kaka. Batırcan qoğumu han bir telefonu gürleşeyin. Alo kaka, salamu aleyküm. Gelen yok mu? Eceň bilen gürleş oğlum. Alo. Batırcan balam. Goğum ýagdaýlaň oğlum. Nesip bolsa balam, ýene 2 günden bararys. Batır? Batırcan. Näme boldy? Goýdy. Yeri näme ol oğlum? Yine kundan gelýärsiýär. Kugünden gelseler näme? Geliversinler. Ataň ýany köpürek bolsun da. Ondan dur ho. Näme boldy? Gaýga diýenne. Getir ýygyny aýlap bereýin. O men bilen näl, sen bilen gürleşesi gelýär. Cemal bet etsene. Sen onu lääliktire diýäň. Goý kakam ýanyna bolsun hiç tat bolmady. Hani ýöri. Häzir çäre başlaýa. Giýjek almaly. Cemal? Näme bolýar? Bir hili başym aýlanýar. Başym aýlanýar? Hawa. Sen otur. Men häzir gelýän. Batır! Sen nerede? Batır! Ey Tanrım! Bu nähil böyle boldy? Batırcan! Ay, ne diýäň oğlum? Gözle diýäň özüňi. Ata men möjek gördüm. Möjek gördüm? Nerede gördün? Hani Hotaýda gördüm. Han sen berde dur hani. Doğru. Möjekleň izi bar oğlum. Batırcan, häziriň özüne owa gitmeli. Näme üçin ata? Biz zärde mehman ol galar diýmedimmi näme? Diýdim oğlum, möjekleň berde näme isleýänini düşünüp bilemok. Biz öz goşumyza gitmesek bolmaz oğlum. Ýör hani, goşa barali. Ýör oğlum. Bir möjekleň bu ýerlerde näme işläp ýörüne hiç düşünüp bilemok oğlum. Atağı, näme pikir nedýär? Wagşy möjekler barda oýlanýar. Möjekleň emas obada gurrun köpelýär. Ýöne şolary mert haýwanama diýerler. Hawa. Onuň dogry. Olaň mertlik hakynda söz ýokdur. Diňe möjekler özünden ökde. Özünden güýçli haýwan bilen uruşy bilýän janawardyr. Birden çakmışykda ýeňläýselerim. Namys edip garşydaşynyň gözüniň içine seredip ölüp galýarlar. Atağa siz oğlun wagtyňyz möjekleri bile bir çukurda galypsyňyz. Dogrymy şol?
Ata, sen näme möjekler bilen bir çukurda galdyňmy? Gurun bereň de atağa. Nädip çukurda galdyňyz? Çöl içinde könüden galan yarını kummasan bir gala vardı. O gala barada yaşıllığımız kän urun bererdiler. Biri o harabaçılığın yanına barmaň, arwakçyn madyr diýip gorkudurdylar. Ene bir gezek güýçli ýagşy ýagdy. Şeýle bir ýagşy ýagýar, şeýle bir ýagşy ýagýar. Şemal bilen ýagýan ýagş bütün dünýäni suw etdi. Ay menem näme? Ýagş diňen soň günläýinip galan içinden geçäýnidim de. Howada magaly garaldy. Ana ondan galan ortasynda boş takırlyk ýerde suw ýoglanyp jarasan ordan etjek. Ayağım batanmam şollu bolýyn. Yer opuryp aşaklygyna gaýtsam näme? O möjüm şu ýere nädip düşündi? Seni de sen aklım hayrandır. Şu gala barada her ilim ışmışlara var ödü. Atağı, mene he şu galanı oruyan ruhum kadip pikir ediyen. Ha, ruh diýene. Hay ne bileýin. Mene şu edek boli möjük gördüm. Kömek edin! Kim var? Bana kömek edin! Hey! Adam var mı? Kim var bu yerde? Kömek edin! Kömek edin oğlum! Bana kömek edin! Kim var? Ine bar bolan waka. Hay ataňda täsin urumlar kändir batyrjan. O ata gatty täsin ötdür. Men muny hiç açan ýadymdan çykarmaryn. Ene koydum berdağa. Kılığına eýeti beletdir Odun bolýan. başına varali. Bizem seň üçün tanarsy bolduk. Tölemek outlen bar. Ho, batyrjan, gelen oğlum gel otur. Ata, ben amaňa da örkezjek diýe. O ýer berip gaýran alarsyň diýe. Be, ay pena bir yerlere beletdir oğlum. Bu dağlarda täsin zatlar kändir. Soň üçinem udarat gören ýeten dağlara bar diýip aýtdyrlar. Vaq bulatlar görmäge gözü beret. Gözüm ýagşyny görtünni de gutar da, yaman emödün görköder. Bir danadan dünýe nirden maslanýar diýip sorapdylar. O da iki gözüňden diýip jogap berdi. Ata, o näme diýildi bolýar? Näme üçin gözüňden başlanmaly? Bir diýil oğlum göz görmeli. Ýöne näme görmeli? Ine sorak. Bu soragyň jogabyny böli batyrjan sen özüň tapmaly. Gözüň görmeň zady görüp dursa, kulagyň esmeň zady esip dursa, ey oňa ýetesi näme bar? Waq näsin aýdýan? Durmuşda ähli islen zadyň bolaýamy näme? Ynha biri ýagşylyk etseň ýagşylyk diýip düşünýär. Ýene biri tersine. Ýöne bir zat bolup belli. Durmuşda ähli zatlara öz ansabyň bilen garamaly oğlum. Sen dogry aýdýan ata çopan. Ýogsa göwün uşuny çorap nevzine haýdym ýerlerim tapylýar. Ana, şolar ýerlerden gorkmaly. Ahowda kallaşlar. Batyrjany biz wagtyna döňül olçak bolýan olaýmaly. Bir aýdýanlarymyz batyr üçin gaty irak bolmagy mahmal. Ýöne bilip goýsa ýagşydyr. Bu zatlar barada näçe gürlesen gürläp oturmaly. Ýöne hakykat aýtsam, ýagşylyga ýagşylyk bilen jogap bermeli. Yamanlyk ol bir de görkezmesin. Dogrydan sakallaşlar. Au!
Dinle batır, häzir ýene dowlar. Eşdäňmi batır möjek sesini? Owa eşitdim. Bu dağda möjekler köpmü? Elbetde köp. Men sana möjekden köp bolýan dağynam görkezerm. Çynyňmy? Elbetde çynym. Kahraman goşdan uzağa gitme diye. Ududaçan möjekler var diye. Wuf! Beýtme pena. Wuf! Beýtme diýen pena. Oýna diýen batır. Inne git şolly. Men gideýin. Sen masa diýinjiň al. Men erti sana dağlara görkezerm. Bolýa sag bol pena. Giýjäň rahat bolsun. Sag ol. Pena ertir, ýüret gelin garaşýan. Sag ol batır, giýjäň rahat bolsun. Sag bol sen kim? Alilwan güllerden kalıp durduman, geçen günlerimden yok menne arman. Güllerin iyisinden serhoş basman, sehranı diysen ey, elheder aman. Sehram, sin mödürküm, sırrın açmana. Yer ver köküm, uroyun sana. Ata sen näme gaýgylanyň? Wey Batyrjan, yataň okma oglum. Adam näme? Gaýgysy da heňlenýär, şahatlanda da heňlenýär. Ata möjek sesler eşdilýär. Olar daşdadyr, arkaýyn ýetber. Ýok ata golaydan eşdilýär. Uğur dağdasan uğurt gelir, iki gözü dört gelir deyip eşitmän midin oğlum? Uğurtdan korkan köpek saklar deyipdirler. Sen köpegin kän ahry, özlerim karadan aýtmaz. Näme korkýan? Ýatyber arkaýyn. Ani durhani? Näme ata? Sen men şu şopon tayağım vardı sorapdym. Şopon tayagyny bir goýunçynyň öter, 1000 goýunçynyň öter. Şoponun ayağının yetmedik yerine tayağı yetýänler. Şunu bek belli oğlum. Baratı. A belki bu tayağı senin götüresin gelýändir, he? Batyrjan. Götüresim gelýär. Berekellah oğlum. Berekellah. Korkma da yatıver. Senden tamam olur oğlum. Korkam o ata. Hani yer bolýa? Yatıver oğlum. Daň atyp barýa. Men maýlar öýre çykarayım. Aho, Ansel. O früne maylanma. Ora tağa. Hey. He. Aynen. He. Ata, selamun aleyküm. Ha, Penazan, turdun mu oğlum? Var hani dostum, turdu. Var atağı. He. Batır, tur daň atdy. Aynen. Sırları öre var ya, görjek diýdiňe. Batır, turun ýatma. Akşam kıyılanmayacaklere şu taraftan gelipdirler. Mağallara da demedirler. Hey, neye mi öldürdüler ki? Hey. Aha, yağmur. Ha, neye mi duysun? Aynen ahri veri. Hey, aylan. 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 Hay. Aylan. Hey, geç aylan. Ha.
En tek süre çıkmağa hovultmam. Möcek gelipdir. Ayağı izin gördüm. Doğru. Öldürüm şu tögerekte ho... Doğru. Sen berde ol. Özüm aylanar. Ora tağı. Batırcan han geliveri oğlum. Büyük möcekler bäriyen gelin olaymasın görülüyor. Ana, izlen tädediğini görýän oğlum. İyi de var. Ana da. Han otayda da batı. Görýän oğlum. Yine berde de var. Be, hayran alaymalı. Qaytalan yaro. Näme qaytalanýatdy? Geçen asrın ayaklarına türe müyücü orada tuttu. Ana şonla biz olarak bir yerlerde biydedilçi yetmelilerini düşünürdük. Ata ne dip düşünürdünüz olar möjege? Müyücüğüm olsa düşünürdük oğlum, düşünürdük. Kurt yok diyemem halkasına deyiptirler oğlum. Yadıma düşe. Şu yıl kurak geldi. Üstesine de müyücükler köpülüp mahallamıza ulziyan yetirdi. Ondan olan karşısına görüşmeli oldu. Kurt degmen oyun basma diyenleri oldu oğlum. Durmuşda Kurt'un oyunu başkası olyan eken. Bir ağdayı görmek katı elyenç. Süre giren müyücükler bir yada iki tane mal bilen olmaymayalar. Bir ağdayı süt bilen aylar yerden. Anılsın näme? Maleyleri olum yoğuna yanmağın aladısı benim oldu. Ana şonuna ağlı baylanmaz. Kurtları oyun görküzdüler. Hak korkma saymasın. Yine ayağı. Şu kolayda olmadı. Ana o tarafa var ya. Ana. Gördünüz mü? Seyret. At onu. At. Durun atma. Neyem olmasa? Neyem şu Atma atmadı? dedim mi? Atma. Ana neyem ol yahu? Düşündür. Seve o möcük yekede. Şu doğrukta on çağlarım hükman bolaymalı. O bizi çağlarından daşlaştırmak isteye. Onu öldürsek günahı ağır var. Ata sen aydiyanın neyemi? O men mağarlanma kırdı. O günahım olmadı kalkışam. Men aytacağımı ayttım. Möcüğü koyuverirsiniz. Ata sen diyenin bolmaz. Şun çögellep inni biz bu hayvanı koyuvermeli mi? Düşün, o bizden çağlar için aman nileye. Eğer biz hazır o möcüğü atsak, onunla bizim hayvanla tapavudumuz ne mi? Eğer siz şon tapavudunu bilmeyen olsanız onu atın. Atın varın. Barın atın. Bu arada ata. Onun hemen oğlanları al kaydayın. Ata, kendine ene möjegde on çağlarından galas edipsin. Hava oğlum. Biz atavavadan gelen yol yürürlüğünü saklamalıyız. Saat her kimde olmalı. Kudreti işli dünyanın dördününü hem zatları birbirine bağlı ediptir. Ondan sonra dövmek kurmaktan ansattır. Ata, o näme diýdiň bolýar? Muňa näil düşünmeli? Entek sen yaş olyan oğlum. Ha vaqt gelir, ana şonu düşünersin. Gör hani. Ata, men eýäm ulannym. Köp zatlaryň bilýän. Berekella oğlum. Dostum bir gut bolsa dağlar elter. Dostum bilir bolsa bağlar elter. Men seni bağada dağda elterin. İlimden galma. Arkaýyn ol galmar. Kuş gerek diýseler sapanlar allym. Kurt gerek diýseler kapanlar allym. Bena goş kılar aýtýan. Sağ ol Batır. Batır, ina şu görýän dağlanda möjükler ýaşaýar. Olar dağdan dağa aýlanşyp awy diýerler. Olar käbahal bu dağdan o dağa da geçýärler. Kakam olary görýän niýe? Bena, sen bu dağa da geçip gördüňmi? Elbetde gördüm. Bize ýerdim alak gelse. Seret Batır, o görünýän owlak gyzlar bizinki. Biz olary enelerinden aýyp saklaýas.
Näçin olar enelerinden aýr saklaýar? Sebäbi olar ul sürüni eýgermeýärler. Batyr serep owdan ullary hayran alaýmaly. Hey! Zatmany usulçan. Hey! Zatmany lanet ýaýar. Hey! Batyr, ina şu dağda taýmaz, leýse uşupdyr. Şu gaýdylmasa, ganyma gaşy durup okatypdyr. Atam maňa rowaýda aýdyp berdi. Ören ul tätin gaýa, beýikligine hayran galmaly. Ağam o rowaýatyň suratynam çekdi. Men saňa o suratları hökman görkezem. Batyr, şo görnýän gara uş taýmaz bilen uş bolmaly. Şoğuş rowaýatda ba. Ena! Ho Mehmet ağa. Gel ho maňa kömek et. Mallar gaýtaraly. Bor Mehmet ağa. Batyr şu ýerde otur. Men häzir elýän. Durmuş mesle gözyetim. Gözyetimin çägi ýok. Men elmi dam gözledim. Gözlemegiň çägi ýok. Näçe ýol bar ýoldalar. Beýiklik bar, çoňluk bar. Diýerler sen gözleýän. Ýolyň ýerdak betin. Korkamak meni iştatdın. Aydın gözden korkamak. Doğru sözden korkamak. Qayta her gün her ayım. Söyleyen olar gayım. Ajdarhanı getirin. Men neşini korkken. Korkken yaka bir zattan. Korkaklardan korkken. Men korkamak hiç tattın. Men korkamak hiç tattın. Men korkamak hiç tattın. Batyr! Batyr! Nerdesin Batyr? Men korkamak hiç tattın. Men korkamak hiç tattın. Atağı! Batyr gitti! Atağı! Salamu alaykum. Salam. Cemala Taýwany görüp bolmamyka? Çepden ikinci otaq. Sağ olun. Sağ olun. olun. Ala dağalar ýal zat ýok. Siz basym köpelersiňiz. Cemal. Gowy ýagdaýlaň? Nadar, muň beýikdigini Cemal. Belki Batyrjany kakymyň ýanyna goýarsa?
Nadar, sen aýdýanyň näme? Men bu arada sen bilen öňden gurulşykdym. Düşün Nadar. Çağan erkini elinden alıp bolmada. Cemal, men düşünýän. Bu yerde yekemen radylygym yeterlik däl. Eger Batyrjanyň özü göwnesi näme? Sen şonu näme diýersiň? Bilmedim de Nadar. Bilmedim. Ine görürsiň, Batyrjan karşı bolup durmaz. Men kakam bilenim bu arada gurulşörün. Maňa diňe sen radylygyň gerek Cemal. Muň üçin biziň gowy oýlanmagymyz gerek Nadar. Elbetde oýlanyrys. Bu arada Batyrjanyň öz pikirinden bilersiň. Maňa radylygy gerek. Bilmedim de Nadar. Men sana düşünýän. Ýöne men Batyrjanyň gelejegine mala dedýänni. Sen alat etme. Şuň bolan şatlykly habardan soň hemme zatlar gülýaly bolsa gerek. Bu gülleň owadanlygyny. Gyzyl güller, elwan güller, owadan güller. Sehdaga alada derýaly zat ýok. Belki şeýle bolsun. Ölen oglanyň ýagdaýy gowy. Men ýene geler durar. Bolýa. Bolýa sag bolun. Sag bolun. Sagaman marın. Möjegin çağıdırın çarptırak elesine oğuşurmalı. Yoksa o möjekten her rayada qarasaymalı. Hedaga nene onsun? Oğlanın ýagdaýy gowy mu? Ýaşy sag bolun. Alada derýaly zat ýokla. Ýagşy bolsa gowy da. Ey Tanrym. Geçdi bolsun da. Be. Atağa çağırdyňyzmy? Hawa, mahallyň ýanyna bar. Menim häzir barýan. Bolýa. Dursun gelin. Batyrjan Turnatyň Sehdagyň ýanyna bol bersin. Men mahallyň ýanyna bar gaýtmasam bolmaýar. Çay içmerdiňizmi? Ýok, gyýdym. Çaýlap oturmaýyn. Men basym geler. Meni orqama qyşdatdyň. Meni orqama qyşdatdyň. Vay, Batyrjan näme bol saňa? Batyrgan aýdyňmy? Hawa batyrgandyr. Be, hayran alaýmaly. Näme bolsa halys? Ene möjegin gudullap görşi innaýan boldy. Men pikirimçe möjekleň gyýkylygy şo çabadan soň başlandy. Möjegin çabaga näme daxil bar? Yeni möjek oýda çukur galyp çağılýar. Soň bolsa fil suwy gelip möjegiň çağalaryny başga bir çukur atýar. Möjek çağalaryny çukurdan çykaryp bilmeýär, ýanyna da hiç kim goý bermeýär. Ýöne kim bilýär, başgaça bolmagam gatakmar. Dogry aýdýan Berkeli. Dogry. Başgaça bolmagam gatakmaz. Şeýle bolmaga. Bir näme de bolsa oglanyň çöreği bitýäneke. Suňurasyny özüni bilmeýän ýatyrka çok bolmamyz üstünden maraýpdyr. Ýoksa kim bilýär nämeler Ena bol. bular näme getirdiň? Batyra suratlar markajak. Bolýa, soň derre oýa bar. Batyr, men sana suratlar getirdim. Gel göreli. Ýür gyýdym, men seni ýatyraýyn. Bu suratlar Taýma Zewrowaýatynyň agam çekdi. Men sana Batyr, häzir şu suratlary görä rowaýda edip bereýin. Ýadyňdamy? Bu arda sana dagda edipdim. Hawa ýadymda. Sen agyň hakyky suratkeş. Hayran alaýmaly. Taýma Zew tewil kakdy, nama aýtdy. Adamdan gowuny galkandyrdy. O sewişlen birine agyr erelendi. Yüzüne şikes etti. Hiç kim görmez ýaly yüzüni yapıp gezdi. Ol odan çıkıp ýaşady. Güllüň bir ýerinde ýagy gelýär diýen habar ýaýrady. Adamlar goňşy kentlere kömek üçin çapar ýolladylar. Özleri orada dağı çekilip kömek araşdylar.
Taýmaz we köme garaşyp durman urşun gamy neydi? Adamlary döwüşe çağırdy. Ol göçün owa aýlany, tewil kakdy, nam aýtdy. Arnamusdan gelmeli. Kim var bunno? Anima karşı duroluyum. Olur bilen karpışalıyım. Hey, kim var bunno? Hey, adam var mı berde? Kim var? Hani seslerim kim var buyurdu? Taýmaz we şu aýlap bölşüne gurupdan gaçan Akbaýyň üstünden barıpdyr. Ve palim. Vah vah ey. Derdiňe men alay. Saňa näme boldy? Seni goýup gitdiler. Eýsem sen bu owan gorulçy bolmadymy näme? Agar söwüşlerde ganyma garşy yüz durup, jene biz bilen deň girmedimmi näme? Söwüşlerde ganymyň itlerini çeýneýişiňe ýadım. Men saňa gardaş diýerim. Gamly günüm sırdaş diýerim. Ýöwrük bolup ýapyşsadyň. Uýuşly bilen garpyşsadyň. Hakda Allah enaýet eýlese, saňa ýene ömür berse, we palim. Ey asmanlaky gara Hert gayalar başynda hewetge tutan, Kadir ulu Tanrı'a yakyn uçan, cümle uşlar sultany, ey çal garawuş, hakda Allah enaýet eýlese, bu janawar bir ölmese, ey sen nedi ölmese. Tanrım, ey canımı hayırmadan, bu janawara ömür ver Tanrım, ömür ver. Super söt, Tanrı'nın kudreti bilen Akbaýdan tizişdiripdir. Taýmaz. Basym ýağış ýagar. Sen ýağışa edille, suwundan iç. Derdiňden saplanarsın. Taýmaz bey bu kudrete hayran galyp Akbaýyň aýdan ölen bolupdyr. Super söt, gök gümürde ýagşy ýakdyr. Edilip, ýagşy suwuna çykdy. Şeýdibol derdinden saklanypdyr. Ertesi Akbaý Taýmazyň ýanyna barypdyr. Taýmaz. Çar tarapdan goşun sürünür. Sen olara 3 tapar ok atarsyň. Atan oklaň boş geçmez. 3 derkerden başyna ýetersiň. Bu ýagdaýy gören goşun basga düşüp ýygyna döner. 3 okdan artyk atmagyn. Taýmaz söwüş meýdanyna tarap gowlupdyr. Men size 3 tapar ok ataryn. 3 derkerden başyna ýeter. Bolsam baryňyz gömmüp gidersiňiz. Taýmaz bu hatara duran goşuna tarap ýa çekip 3 tapar ok atypdyr. Atylan oklar boş geçmändir. Edil Akbaýyň aýdy şýal bolupdyr. Bu ýagdaýa hayran galan goşun ählisi birden Taýmaz öge tarap ok atypdyrlar. Emma atylan oklan ýekejesi de Taýmaz öge degmän asmanyna ýitirilmelidir. Bu gudrata hayran galan goşun gorkup ýyzlerine dönüpdirler. Şeýdip Taýmaz beg Akbaý bilen ganyma garşy durup ýurdu gorapdyrlar.
Ho, amancan, yukarrak. Yukarrak basın. Ora sağa. Kenacan, ağırda gerek. Yok ata ağırdı. Kena, O ata. hani gel oğlum Merik. Ayrıştır şu yerlerini. Bağır ata. Kaka salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Sağlık mı oğlum? Şükür sağlık. Atağa salam Ha, sağlım kaka. O şükür sağaman geldik. Batırcan, Oğulhan atamız yer üstünde cepa çeken oyununu rahat tapar deyiptir. Batırcan oğlum, bir nahal eksen yaşın bakıdır. Salamu aleyküm dayı. Oğullar sağlık kuruluk budur. Sen oğlum çörüğün bitine ekeni. Bolsa da çopollarımız seni altında tapayıptırlar. Babamın eşittim. Yöne sen aytman etmen gidivermeyen olmuyor. Menin qaytalaman Sehdağa. Ine munin bol ya oğlum. Salamu aleyküm Sehdağa. Ve aleykümselam. Ağırma orayın o. Ağır olun. Özünü de bağırmağında. Sağlık kuruluk budur. Şükür. Birin mün olsun. Aydanın gelsin. Sağır yalkasın. Atağın aktığı yaksın mı? Hova şükür. Tuğlemen niyakşıla. Emek bot geçtiği olsun da. Atı da var yan mı? Hova atı da var yan. Polya, polya. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Salam. Sağlık kuruluk mudur? Ana oğlum. Yer. Yer hani. Batırcan. Çölünüm, dağınım öz kanunu vardır. Bir yere gidecek olsam hükman soramalı oğlum. Yoksam adaştan iyiliğini tapmarsın. Yine Batırcan, şu bağlarımı ben özüm yetiştirdim. Ne hil kovsa ayalaptır. Bu bağlar yılın yılına bol hasıl ver ya oğlum. Enem öcan çağalarına nem olur? Olar bana değmediler ahirin. O meselenin atan bilen bile çözörse oğlum. Yenat üçün perden timmedattan izidir. Bu insana hayvana kanunu zat. Batırcan, enem öcüğün sana topulup çağalarını koruyacak bolşuna sen düşünmen ahiri. Sehdağa, men sizin oğlunuzu gördüm. Sen onu nerede gördün? Sen onu tanıyamadın? Atam bilen sizin oğlunuz gürleşenini men olan yanınadım. Oğlumun şol gidişi oldu bizden. Sehdağa, o nem için gitti. Ay qaharda. Oğlum Aşgabat'a okuğa girdi. Sonra Aşgabat'ta kalıp yaşaydım dedi. Menam ona gelle çoponçuluk ettiydim. O da men diyen bir etmedi. Batırcan, men bütün ömrümü maliyetimle gezdim. Doğruyum aysam oğlumdan bu zatlara qaraşmanım. Onun mehrem 10 yıl geçti. Olongam sizi göresi gelyendir. Vah, mene maqtıcaqlam görüzüm geliyeli. Oğlumun yanımda olan kim değil. Men size düşünyen. Öz üstüne karşı gidip yaşap olmadı. Menem kakam yarışa gel çıkışım görmeni isteyene. Emma ardum amalaşman Nura. Oy ardum amalaştım. Batırın kakası geliptir. Çağırıyorlar, yürün baralıyım. Kakan geliptir, yür gidel oğlum. Yür. Kaka salamu aleyküm. Salam oğlum. Batırcan, sağlık mı oğlum? Kaka açan gelin. Yan ellim. İnnem iyidime var ya. Gideli. Kaka, ecem nama gelmedi mi? Ecen yaramacak kol ya oğlum. Ondan yeki gelmeli oğlum. Sen koşluğunu alandırın. Gideli oğlum, vaktim yok. Münani. Atam nahmet diye gitmeden ön atamı görecektim. Atağın bilen guruluştum oğlum. Hem bunun dağıtlardan havarım ma, hem dağıtlara ayıp berdi. Sen eden işindirim havarım ma. Qalanın öyde guruluşur oğlum, kıstanyan men. Batır, Karış! Biz hoşlaşmadık ha! Batır! Yeni de kussami.
Hava. Oylanyan. Akışım geliyor. Bu kıssa durlaya. Akıllı zama, koyacağım atayım. Saplaya meni. Ehli geçenlemme. Nadar aylayan. Serede otursam. Şeyle kıssadı. Geçen yolun. Görünür eken has ayan. Ey Tanrım. Korkuyum özümde. Ocağımın oğdu sen ya. Onu näme çağalar? Men size bahar bayramı nasip etli, deýinçäş möhsüminde düzme ýatyp gelmeňizi tapşyrypdym. Öz düşünjäňizi çeper beýan ediň diýipdim. Men ýene bu barada size näme diýipdim? Han ýatlalyň? Owa gelip aýdyber. Men sizin oy pikiriňizi düzmäniň mazmunyna göresim gelýär diýipdiňiz muallim. Berekella, oturay. Howa, diýmek men aýdan zatlamy ýadyňyzdan çykarmansyňyz. Hanany kimden başlaýar? Kim öz ýadan düzmesi barada aýdyp berjek? Men çykyş etjek muallim. Geç Batyr, berekella. Biz seni üns berip diňleýär. Maşgaly başgalan. Men bu düzmän maşgaly ojagynyň mukaddesi barada ýazdım. Bilmeýän zatlamy bolsa atamdan soradım. Berekella, bilmeýän zatlamydy bilýänlerden hükman sorap durmaly. Diňleýär Batyr, dowam ediber. Atam maňa her zatyň gadar gymmaty hakdy. Ýaşyň geçdigiçe gowy düşünýärsiň diýdi. Şoň üçin öňü ösen ojaň, odan söndürmän saklap, mähriban adam bolmak biziň her birimiziň borjymyzdyr diýdi. Şonuň üçin perzent wagty ata-enesine goýan hormatyndadyr diýip belledim. Berekella, sen dogry belläpsiň. Biz öz enatalarymyza minnetdar bolmalyrys. Sebäbi biz maşgalada kemala gelip, öý ojakda beýnimiz bekap, durmuşda öz ýolumyzy tapýar. Maşgala ojagynyň bagty biziň her birimizde. Biz haçanda giýiňden ýazylan taçak başyna jemlenemizde bagtlydyr. Çünki biz maşgala ojagyny öňüne besip, ululup, ak pata alyp, durmuş ýoluna gadam atýar. Nesip bolsa sizem bu hakykata göz ýetirersiňiz. Ýeri siz men baýdanlan marada näme aýdyp bilersiňiz? Batyr! Batyr dur! Batyr! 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 Batyr dur! Batyr, sen ýazan düzmän hemmemize ýarady, berekella. Men düzmän size yaran üçin begenýän. Golaň üçin sag bolun. Batyr, sen açyklygyň meni hayran galyrdy. Berde hayran galar ýaly näme bar? Batyr biz bilen içki dünýäsyny paýlaşdy. Biz ondan göreli almaly. Sag bol Batyr. Men sen gollaýan. Menem gollaýan. Berekella. Sag bol. Batyr sag bol. Sana üstünlik arzu edýän ýoluň açyk bolsun. Bolýa sag bolun. Men öýe gelelim märi. Näme owa ýadyma düşýär. O ýerde bolan wakalar men gözüme geldi durdy. Atamyň her bir aýdan sözleri men ýadymda. Hälişin atamyň sesi kulağıma gelip dur. Batyr! Gel oğlum, gel. Şopursat. Töwerem gurşap alan ähli zatlar. Maňa özüni ýatlatýan ýaly. Men özüm ýene-de Edil dağda ýaldyydym.
Men öýe gelen wadyma ýene de penaň beren suratlaryna seretdim. Pena maňa tebigaty goraýjylaryň ene möjeg ele salyp on çağalaryň ýanyna eltenliklerini aýtdy. O maňa ene möjeg çağalary bilen bile şuran suratyna moýardy. Men o pursaty gözüme getirýän. Bu saatlyk habar men begendirdi. Pena dostum maňa garaşýandyr. Täze dağıtın göresi gelýändir. Men oğusu geldi daý bilen urlaşaýyn. Oňa täze dağı bar daýdyn. Goý kakasy bilen urlaşdym. Alo, salam aleykum geldi. Nazaryň oğlu men Batyr atağaň aktygy. Men oğudan geldim, kakaňyzdan gördüm. O size garaşa, siz kaçan oğuğa gitýäňiz? Şonu aýdaýyn diýip jaňatdym. Sag bolun. Inni bolsa men ýarşa taýýarlyk görmeli. Atenedin tanamadık, Tanrıdın tanamaz diýipdirler. Sen bizi asla tanasyň elen oga. Yok kaka beýle däl. Ýöne men bu zatlar saňa nädip düşündirjegim bilemok. Sen maňa düşündirjegim bolma. Gogusy git. Nirde bolsaň şonda bol. Git şu ýerden. Alo. Ha, gella salam aleykum. Bitizmi? Taglykmy? Hawa ýagşy. Hany bir owa gidip gelmekdäki hyýalyň ýokmy? Owa gitmeli gella, hökman gitmeli. On wagt aýdylan ýaly. Haçan gitmeli diýseňiz gidibermeli. Onu ertir bile gidiversek nädýär? Bolýanyna habarlaşar, sag bolun. Sag bolun, saglyk görüşelim. Ene ýarş wagtam gelip getdi. Men bu pursata köp garaşdym. Bu ýarş men üçin ulkin agdy. Andurun, saklanyň. Batyr sen garşydaşyň etjek hüjümine taýyn bolmaly. Sen näme saklanýan? Urgulary geçir. Hani boldurma, koronna, öňe. Emmelerdiň ýeňi şakda gürleýärdiler. Men bolsa, goý kim güýçli bolsa, şola meňsindidim. Men atamyň aýdyşy ýaly, ähli oý pikirim diňe ýarş bilen boldy. Netijede karşıdaşımdan üstün çıktım. Kakam çıkışımı yine de görmedi. O yarışa giyeceğe kalıp geldi. Men ona sehelce de kakarlanmadım. Cemal, oğlun Utlu. Tuvalama Batyrjan yarışdy ýeňici boldy. Gutlayan balacığım. Kaka şütü görüyorayınna. Gör oğlum, gör. Atam çıkışımı gören olsa di. Elbette görendir. Yarışlar çeleýälimde görkezilýär ähli oğlum. Atam bana yarışa atlaşıp öz başarjanlygyny görkezmek düşündirdi. Ataň dogry aýdypdyr da. Ana şoň üçinem yarışda sen ýeňici boldun. Inni yarışda ýeňiş galanmaň nähil gowdugyny düşündiň gerek. Hawa kaka, bu ýerde anam gerek. Anam bolsa men ne boldy? Berekella oğlum. Men atama yarışda ýeňjegim söz berdim. Beren sözümde de tapyldym. Ay tuwelim oğlum. Kaka şütürlaryň borsam bolýarmy? Hawa bolýar oğlum, geç gör. Cemal, Batyrjan tüs atasynyň ogly bolupdyr. Atam bana kakam hökman yarışa gelip,
meni gollamagyny aýtdy. Oy, ana, şoň üçinem geldim da oglum. Gijağa alıp geldim. Meni ýaşda gollamadyň. Ýönünni bu hökmanam däl. O näme üçin hökman nä? Atamam täze ýaly, ol ýalňyz. Ol agtyklaryny göresi gelýär. Emma ol muny başarmaýa. Men atamyň ýanyna gidip ýaşajak. Sen nämeler diýýäň var bilýärmi oglum? Hawa bilýän. Men jeýle netijäge geldim. Nadar, bir zat diýdi özüm. Oglum. Eger bu seň özgelen netijem bolsa, men sana ýok diýip bilmen. Nadar, aýdýanyň näme? Cemal, bu oglumyň özgelen netijesi. Men iştat diýemok. Kaka men tigir tursam bolýarmy? Bor oglum, bar. Oşratyr, Batyr. Batyr, sene sap bol oglum, ýykylaýma. Şunun özüne oba gideli. Kakamy urk gaýdali. Batyr. Batyr, sene sap bol oglum. Dur diýän, Batyr. Batyrjan, seni göresimä geler oglum. Ýüregim ysar. Ýüregiň ysyrmagy, men geler durar. Hany, gel gojagma. Mallara gurad eken. Tuğlemi, gurataň näçe maly bar? Kömek edersiň oglum. Hawa kömek eder. Men oglum zordur. Elbetde kömek eder. Atasynyň ýanyndan aýrylmaz. Arkaýyndan öleçe atamyň bir aýdanyny gaýtadatmar. Hey! Haydi! Hey! Salamu aleyküm. Wa aleykümesselam. Arma görüň. Atağaň mallarmy? Owu atağaň mallary. Atağam öz nerede? Atağa bağlanýanlar. Goşdadyr. Hani bir sehadaga da goşda muka. Sehadaga ýorunja meýdanydyr. Ben sizi tanydym. Şeýdip owa gelip duruň da ho. Degenleriňe. Bolýanmy? Sağ olun. Bolýa sağ olun. Hani ýöre gideli. Berdi. Kim olur? Atağa bilen sehadagyň ogullary. Ha, tanımanlar. Salamu aleyküm kaka. Wa aleykümesselam. Geldiňmi? Hawa. Geldim kaka. Yer näme aýdarsyň? Men öz ýalňyşymy düşündim kaka. Gaty ýalňyşypdyryn. Men senden ötünç soramaga geldim. Men ýüregimi damada bär dedi kaka. Kimediň bileken baglanmaz.
ululyp gidipdir. Owa, ululyp gitdi. Ondan merhem näme? 10 ýyl geçdi. Men günäm geç kaka. Ýör öýe gideli. Alelvan güllerden kalap durduman, geçen günlerimden yok menne arman. Güllerin iyisinden serhoş bu asman. Sehranı diysene el keder aman, el keder aman. Yaşıl çemal deyin, kanatlı deyin, gideyin gideyin, Sehra gideyin, bin Sehra'nın ayın, fina bir zaman, hocanı dinleyin, ödüm gürlemen, hocanı dinleyin, ödüm gürlemen. Aç kocağı Sehram, koynun çağlıdır, menin ehli bakım sana bağlıdır. Ödümü kıynadım, bollum bir çeni, kit ey kıyratım, giyin Sehrameni, giyin Sehrameni. Yaşıl şemal deyin, kanatlı deyin, gideyin gideyin, Sehra gideyin, giyin Sehra'nın ayın, fina bir zaman, hocanı dinleyin, ödüm gürlemen, hocanı dinleyin, ödüm gürlemen. Sehram finmadır küm, sarın açmana, yer vermenem köküm, urayın sana. Sehram finmadır küm, sarın açmana, yer vermenem köküm, urayın sana. Yer vermenem köküm, urayın sana, urayın sana.